Başladık mı? Qyýdlar direktiň ýazýam. Maňa mı? Bir ya ikidir o. Tanşaýyna akmaratsa. Ente olar ya zaten garaşyan ne? Araşýan. Waýenda zat işläp gördüňmi? Arzu ediller bilýän, gyýylarym ýazaýt edip näçe ýyllar. Entek ýazan oklan. Ente ýazana o. Ýazýan ba dowamy ýok. Näetdi? İyi de ýok da. Biz başladymy? Başlayan bolsam. Ama şol güýçlenjek bolup. Bize de Özcan şot berse ýedip başlajak bolýan. Şot ýagdaýymyzda düzeltilmän geçdik. Olmasa bärde goýda ýöwedi. Şutaýda. Adin dip gepleşik bolýar-da orslardan. Şonu bärde oturýar da Salavyov mene. Şon kyýal şutaýda otursun bize şot berip bolýar. Assalamu aleykum. Wa aleykum. Akbaratsan, o ýagdaýlaň agam janyň sağam. Şükür Hudaýa. Gezip bersiň sama iş üçin. Owadan jawap belki. Polkownikleň telefony geyip ýeziledip. Gezip bersiň ha. Gezip ber, ýaltan many ýaşap ber. Şuun mallary ertir hiçlik ýüzüň ütgetmän, matan reklam eden oly ýaşap bersiň ha. Aynen, 5 manat gerekdi her kim. 5 manatdan çözülýär mesela. 6 manat bolsa haf gowda. 6 bolsa baý ýaxşy. Kiçiken kim bolmardy wetdiň? Ay adam bolman bolan. Adam bolmagy. Bolup başardyňmy adam? Ay intega bolup bilemzak, şo boljak diýip görüşmizde. Bolarsyň ha mumanalaryňyzda. Nesip bolsa, ay her kim futbolist bolman arzu edýär-de biz ýa ondan öýdäkiler hem näme? Ulu adamlar da vodaboldan çörek ýok. Otur bolýar da. Ondan näme? Näme boldy? Bir ýagdaý boldy da teatra yerleşdik de. Hemme da bir sebep bilen bolýar. Gatnap bilmedim hiç futbola. Ýok. Kime meňden gelýärdi kiçiken? Ýöne gatnanlardan hem oýnaýardym kiçiken diýe. Sen oýnaýdy. Sen ana Spartaga tarapdan futbol oýnaýdy ýani. Ay inden semredikde öýdäki gelle zat et bakya. Horwatyň bir hile gözüňe getirsemem edilo. Ay oğlanlar Aýakdan bilýän. topallarym ýani meňdep duran. Saçlarda şundan da Ronaldo Nazario olaýsam ya Del Piero'ny görýärdim men. Nerede oynady Del Piero? Juventus'ta Del Piero olasam. Aýsy döwletiň oýunçysy, milli ýygynnasy. Näetdiň Italiýada eýledi, beýledi bolup gören oglanlar. Siciliýada, Italiýada, Torino eýle beýle gören oglanlar. Vallahi kan ýaşna. Öňe bir kamera çadın da sen aýdyşyň ýalak. Soň birden uğruny ýetgetdiň. Näme sebäp bolan ola? Ýok, kamera o 2002-nji ýyldan bäri. Kameraçy bolsaň gowdar o gözüň gelýän baran ýerinde garynjagaşyň doýup durýar edip dur. Bir nesibe çugsa bir gowjarak zat gabat gelse bir ýerlikli masala gelse öýlenip zadyp güýmenip aýlanyp bolýar bu çocuk dugýarlar. Onumun doňdurup zadyp kamera alyp. Sen şo döwürler alansyň ýaşullar eline käsen alsa zadysy doňdurup goloýladyp doňdurup geçiren mal pawa şo wagt alýadyk da 2002-nji ýylda. Bärde akkumulýator, bärde kamera, bärde akkumulýator daşamaly. O kislatada döküler jinsiň, ýekece jinsiň madyr olam boldy, köýür, ştaýlar deşim bolýar. Ay görülmedik gün ýok da garap. Ogry näme ütgetdiň ogry? Juwat näme tutsaň? Mümkinçilikler çykdy da. Mümkinçilikler. TikTok. Juwat mi? Ay gezip ýörün bir zat bolarynna diýip ýolum tapman. Kim bolasyň gelýär Juwat? Ay bilemok ne toý alyp baraýmasak, showman bolaýmasak, elim kameraly näçe gitdim de Juwat toýa bolýan. Ça aýagyňdan çekip ýatyr tanaýadan ya daşlap ýatyr. Ullar gel kucaklap otyr. Ondan biraz çekilmeli oldu meni pauza bereyin dedim kamerany. Agam bilen gidýänler beki ýedigen video studio. Aha. Garadynda şu wagt alanmyza sen şeýle diktor bolasyň gelýär da toýda. Aýny şey daýmetek planlar barda. Şo bolaýmaly kady. Egerde bütün dünýäň derdin çekmelen bolsa, seni görmek men onu ýetin. Seni görmek üçin sen agаңdan bir şapbat iýmelen bolsa, dost oglanyň kostyumlaryny alyp giýmelen bolsa,
Geyerdim men onu diňe sen üçin. Son ýaly goşgular zatlar öwrenýär. Motorun benzinini doldurmak üçin daýymyň bagyndan 1 litr ogurlamalan bolsa, ogurlardım ezizim diňe sen üçin. Edýän reklama hiline jogap berýän. Ýok. Hiç dil jogap berýän. Hiline jogap beremok. Neme var daro? Nemesine jogap berýän. Näme alyan pulma jogap berýän. Tworçysty wadyna diýär. Diňe gyzykly bolmala, başga hiç zat Gyzykly bolmaly. jogap berýän. Hiç Ýa-da zat. kynna şol bilýänmi? Men mara näçe ýyl etdim de kameralam etip gördüm. Ol bul bilen işlesdim. Kän adamlar süýrejek boldum. Olar meni süýrek gördüm, men olary süýrek gördüm. Ahir ödüm geçdim kameranyň öňüne. Öz elimdenem gelýär. 2003-nji ýylda mer teatrda işleýän. Sumotda. Öňden çykyp şeýle bir zat boldymy? Akbarat sen eden reklaman kaçtybysy. Nol ekano diýlik görüldi. Sebäbi menne işini özümde bolýan zat. TikTok'da zatda, Instagram'da erbet reklam edýärler, zat edýärler, bark görýän kaçtyba. Nol, arasaçylyk ýok. İçinden aurosy pes. Tagsir hissat ýok. Bahalaram şeýle jugyň agram salyp durşa zatlar biraz kontrol edilýän. Edilsen reklam eden ýeriň diýemokda, ýene şeýle işini gabat geldim de TikTok'da görüp eşja şera çotkyja gidip otursak bolýar zat diýildi bolýan. Ýok. Kän bolmadyn bir sapar diýilen ýerler. Şu wagt näme diýäňmi sen bizi ýylgyr diýäňmi, reklam edýäňmi? Ýylgyrtsak bolýan. Reklaman usulen özüňe de 5 maçky işläp galýan şu jaga. Reklamada düşürýän oňordugymdan reklama däl zatlarym hökman etjek bolýanlar, arasyna hökman goşýan, beýdän wagt tapýan reklama däl zat edeliň diýen oglanlar gaýrat edin, bizar etmäliň adamy. Şu wagt oturanja ýeriň, şu ýyldızlaryň oturýan ýerde. Senem men ýyldız boldum sen geçiş zamanyňda bizde näýle? Studiýa diýem kan öýdän. Senem hoş gördük ýyldızlaryň arasynda. Ay bolýar. Aşu şeýleň näýle? Ýyldız boldum sen şu wagt ilkinji başyňdan geçirýän duýguňy aýdyp berene. Ay bilemok. Duýgum ýok bizde o. Ay priýatna bilýänmi? Ýola ýa-da görýärler, tanaýarlar, elini gallarýar, gujoklarýar, sag bolýar, taňryl. Bir özüňe bir howa. Gelip surat düşýärler. Surata düşýän tapylýar. Aýlaram düşýän. Käwa gyýlar düşýän. Düşýäňde şeýle eginiň degirip düşýänmi? Ara düşýän. O zatlar öwrenmeli, bilýän bagşylar gün saklaýar da nemäni. Biz inni blogger diýse de bar bir başda bir hilrek bolup. Ay men blogger däle, o öwrenmeli her kim girip. Ýene bir redak sorak görýän sen kim şu wagt? Eýmeni artist diýip berýän, aktyor diýip bolýar. Gatgowy näme? Men blogger diýip kabul edibilem. Hakkan önem öz işimi edýän, men nemasyn eşik satýan, men ýapylan zat satýan öz işimi edýän de menem öz işimi edýän mähkırman. Menem öz okuýumy, öz talantymy, öz 20 ýyl bäri edip berýän işim şu. Teatrın içinden. Gurjak teatr. Söz ýok. 2008-nji ýyldan bäri Gurjak teatrda, döwlet teatr. Ýapşak bolýan zat sen oýnana dälsiň ha? Ýok. O bir daýdan aýagynyň arasyndan geçýän bäri. Bir gedege oýnak görmek şonu. Ýöne çağıly bazarda sygyryňa iýdi zat, iýdi kaýagy zat bolup gör. Sygyryň öň kaýagy bolup görmek, iýdi kaýagy bolup gördüm. Normal. Ştaýda gepleşikde otyr. Edil şu porsat. Ha. 10 manda näme satyn alyp bolýar aýdyp beräýdi bize. 10 manda kän zat alyp bolýar. Näme Şu alyp bolýar 2 sana. Fakka çalıp bolýar 10 sana. 10 sana fakka. Ay bize kän sen diýen oglanlaryň diýen, pisrek oglanlar, ýüregi ýok oglanlar da. Futbol kalyp bolýarmy 10 manda? 10 manda futbolka bar oturmadyk bolsa. Geyip daşarda da hawa daşarda gezip bolýar. Taş atak şeýle gurrunjuklar barda gidip görenler zatlar görüňär. Ya mene bilem o näme bolsa da günäsin zatny göteremez ok bolýan şeýle. Diňe ýatylýan kommunatda geyip bolýar diýär da onda. Ýok, geýen. Her kim özüni diňe ýandyr. Her hil adam, her hil ýagdaýly aglanlar we şo 10 manatdan goýýam, 3 manatdan, 5 manatdan goýsa her kimin ýagdaýlysy bar. Yo, menem guruluşýan millioner zat däller, bilýän. Bu raýonyň oglanlary. Millioner dälim bolsa ýagdaýy bardyr, bir 100 manatlyk futbolkalyk giýmeni. Sen adam kenne 10 manada ýagdaýy ýoklarym bar. 10 manada goýýan bize peýdal, barmaly peýdalanmaly şu pursatdan. Öýde gey, ýok, işde gey. Geýbilen okmy, ýataňda gey. 10 manada näme? Hiç de alyp bolan ok diýip özüň aýdyp oturdyň.
Inema reska aitmadın onmadı futbol kalıp bolýar diýip hamala sol. Yo, yadyma düşenokda. Birinji yadyma düşüp durmaly hatta sol. bileyim. TikTok ýersen şu at şol bolup dur bolýar. Bunu näse reklam edilýär ondan. Ýada düşmän ordaýan. Dogry aýt. Iska Joyce. Park ýanyň. Aw. Şonu gorýan men gorýan. Ay ona halamak men. Ondan sen oglaydın. Ya iska gowlan. Yok tuğulama işlep vermeyen bile. Olam kuracak teatrdan Aýsymyz gorýan. iskan gowuryan. Tek sen tanamakda dolu. İçkin. Men adam däm. Sen adama meňdeşdat. Adama da meňdep barýan ýuwaşlyk bilen. Siňe seyretdiň adama meňdeýän o sen. Ha eýlerak dur. Men ýadymda sakladym. Bolly. O barada ýene bir kynlan gurlaşýar. Awa. Muma alanda. Seni görsem ýaşul adamlar ýadyma düşüp durda. Özüňem ýaşulmy kan diýen. Näme üçin şu siziň döwrüňiň adamlar telefonda gyýgyryp gurlaşýar şeýle. Alo, ho, zat diýip lan. Ona malya bolyn izim jogap zat ýok, ömür görsem motorda bar ýany alo, gurlaşýyňyz zadyňyzla şemalyň sesi ol bil hissady jogap bereňiz ok, ladyňyz ok. Diňe şol başyny başlap berýän, alýo diýip izi ýok. Näme üçin beýle gyýgyryp gurlaşýaňyz? Men gyýryş gurlaşýan nälerine? Gurlaşýan ýamam şeýle. Şeýlemi? Bar ýadyňda. Bäh. Biz döwürde bilen prostoy Nokialar ters tarawyna tutmasaň sesi iştilmeýän zat moş çondan nuranyň gatyrak gurlaýanmy näme aňardaky anam ýokda. Moş gulak eşden okdur ýa. Soňunda da ýesonna zat diýip goýma häsiýetim bar da bilýärmi? Şol ýesonna zat, ýaşullar zatlar we sen nirden aldyňyz şonu? İnglisleň sözüm ýa ruslaryň sözümi şu? Ýok, ol baglanlarynyň sesi. Şu wat okey diýilýänler öňküler ýesonna diýär da. Okey diýelim bolýar, dawai diýem bolýar. Ýesonna, ay biz o wada diýilen okw ýesonna. Bir sagatlap zatlap senem ýatman telefonyna gurlaşan döwürleň zatlaň boldymy? Şo periodda düşdiňmi? Bolly, ýaşkan gyýylar bilen gurlaşylýatdy bir sagat ýarym. Ya uzak giz we gurlaşýan wagtyňdan. Her döwür bir döwür da bilen. Ýani gurlaşýan gyýylar bilen. Ýok, lay. Benjemi tapýan çaň bir şeýle uzak ýol geçdiňmi? Ýok. Geçenler nämle giýjirä goýlandy 27 ýaşdan bir zatdy. O ýagalpsyň. Ay gözlendi de diýem. Köne döwürde şeýle telefon salynýan gapyrjajyklar bardy. Ýadymda şaşdy. Ştaýdy zatda götüredim meňe. Bazarda aýdyp sasedim götürýärdi ondan. Sorýar adamdan bir ýüzi güne ýanyklar bilen. Şu adam götürýän gerek sen şonu? Ýok, şu wagt götürmek, ýöne wagtyna göterilýär. Ýönüm öňüräjiga geçiren bolup, buyruk jöp bolup, köýde üstünden atan bolup. Telefonu var. İçinde telefon bardymy? İçinde telefon bar, ýöne her mekişde bolmansaň, şu al iPhone şeýdilýän bolsa, şu Nokia'ny şeýdilýän. Görkezilýär. Seni medensiň la ýa? Eden ýerinde öňe medensiň diýär Nurjan. Men o wagt kiçidim ha. Näçe ýaşda telefon aldyň eliňe? Men 2008-nji ýylda birinji telefon. Bizim şondan öň alam zakal telefon eliňe. Hem mong nemesi vardı. 60 gotuzy arzu edýärdi we bizde Motorola, LG bilen küçük Samsung burada da bardy. Siemens var, Siemens. Ol ýerde urda ýa ol has. Bizim gullukdan geldik 2006-2007-lerde görek telefon. Portly zatly döwürlere senem düşdüňmi şu aýdym geçirjek bolsaň, ni daýbag dost bolanyň telefony iki portly bolsa, 1 saatlap öýe girip bilen okda. Çarajagy ýymlasaň bolly täzen atmayan bolýar. Geçirmeli şöyle. Aydym zat gülüwa turwan, gyzgyn turwan üstüne oturup elinde zanjyrjyk pırlap zadyp öňe götüren paklanýasyň sen ha. Ay zanjyr ýok, ýani zanjyr toglaýanlar bizi urýardylar, gowlaýardylar diýen. Sen klasyňda näçin şefdiň? Ay bilemek diýem bolýan, 3-4-nji sag şef barmy kamy? Şo teoriýa zat. Klasyň şefi görýändir, şu wagt görülemesin diýem bolýar. Ve bir döwür şeýle Veniki prodaýom, veniki diýip aýlanýan ýaşullar bar. Soň ýene bir ýaşul bar ýadymda düşýänse, kerasin prodaýom, kerasin diýip ýadymda düşýän şo. Her galada kerasin kan, me o wala. Ne üçin şäheriň içinde şol kerasin satýan adam aýlanýardy ka, hiç düşünip bilemokda şonnaý. Hiç legenda alyp diýip kinony bilýän, söýüp hakyndaky hekaýa. Sani oynayar, pick-up'lı zatlı şeydi. Neme demi? Söýgün güýjü mü turkmança? Söýgün güýjü. Awa bilýän. Söýgün hikayesi. Atayın mıydı ya?
O sonra Olayınla o kolay. wagdaşynda daçajykda daçada öz başyna kimin ogly zatdygan belli däl öz şu yerden ýeke çykanmy näme sygyr sagyp zat güýmen pörka bir baýyň gyzyny gowja zady getirýär. Özü gelýär. Özü gelýär. Ya getirýär ha. Awa getirip saklaya zadetya. Ondan sonra kakasam gözü görünmeyen güçlü söwdegarlardan Attylja. Awa sonra sany gyzyň ýüzüne serip ertirki dowjak gün biziň söýgümizin täze hekaýasy ýa-da. Ondan gidýär bolýan agla otyrda san oğdun maşyna ýeçesi gelýän. Onda gözüne getirsen adam ýaşuly gelse, şol sanyň agzyny 3 litrlik bankaň agdyalar edýär da. Sany sen aglaýan diýse, ýok, ece gözüme tüsse gidäýdi diýen bolýar da. Şol sanyň etýän hereketler dogry diýip hasaplaýan, şol bir benden gyzyny şeýle daça getirip saklap zadyp sygyr sagdyrjak bolýarmy, näme çek bolýarmy, oňa niýetine bilip Daçasyn döwýär-de, o gyz. Bolýar şeýle biriniň gyzyny getirsen. Hindilerde bolýanlar da, bizde bolmasa sen o özüň Hindistana, o Hindi kinolarda bolmaýan zatlar ken, ýöne öz mentaliteti bolaýmasa, o taýda her hil baýaslar. Sen pikiriňçe näle? Bolýanlar. Bolýarmy? Sebäbi biz Hindistanda ýaşandyk. Hindistanda ýaşasaň bolardy. Türkmençilige ýöne gelşen o. Gelşen o. Sen gelmänkäň biraz gyzyklandym da. Men marada. Gatakylly oglan kellesi güçlüler bir kustanjak şeýle. Agyrrak hasaplanýan soragylardan beresim bolýar saňa. Ber. Näme soragyň bolsa şo 100 000. Gara bir ayakly. Gara bir ayakly. Pikiriň. Gara bir ayakly. Bä. Bilmedim ay. Bir ayakly gara näger? O. Dögülüp maýagy. Ýok ken. Ýok ken. Iki gara iki ayakly. Gara iki ayaklam senne. O men ölýär. Evet. Eşiniň de. Ýok ol iki sany bir ayakly gara näger bolýar. Bir ayakly iki sany gara näger. Ha, dogry. Munyň öňe. Gara üç ayakly näme bolýar? 3 sany gara näger. Ýok. Royal çalynýan bar. Ol 3 ayakly näme royal? Hawa. Hawa. Royallyň agamma da onu. Bir gara 4 ayakly. O näme bolýar? Bir gara 4 ayakly. Olam pianinadyr da. Pianina? Ýok. Bir gara näger royal çalyp otýar. Salat. Şonna biläýim elliň bir ayakly. Bilmedim. Bular ýa çylsyrmy zora berme o. Ulanan soň düşünersiň diýilýär. Hawa. Ulanyp düşünen zadyň barmy? Tega ýadyma düşen o. Bisa. Yani inni düşünerin. Düşünmän uğrunda. Uğrunda düşünmän. Bilýän biz kiçikäk şeýle o ulu oglanlar görýärdik 30 ýaşynda, zat 31, 32, bular ulu zat diýärdim. Şoňa ýetdiňmi sen özüň emenne ululmaý zat. Ulu kan oglan diýdir bilýän şu wagt özüňe, hatça özüňe. Ýok, özüme diýbilemek ýöne diýýärler ulu adam diýip kommentariýalarda köplenşdi. Ulu adam bolup berşiň nähil. Tapylýar da şoň ýaldyýandyr. Ulu däl o sizden bir kıyas ulu ýetmeýärler şolara. Ýa biram şey diýen, sizem daşda däl menden ýani hemmesem bar 18-den geçen oglanlar da 20-den. Menden uzakda däl aglarym. Ýene bir 10 ýyldan men ýaly oglanlar şolar. Bolup bilseler. Sen humorist. Ýylgyrtýan. Sahnada. Emmemizi. Gynançly goşuk ýa-da waka edip beräýdi durmuşyňdan näme? Vah. Hiç ýadyma şonu da. Goşgyma. Ay öwrenýmelle, öwrenip gelerdim. Şeýle gün ýadyma düşür. Gün men anay. Diňe sahnada rol oýnaýan. Gynançly zatlar ýaşak gördüňmi hepsi durmuşyňda? O alkınca söýüge diýdi, soň söýüge diýdi garat. Wala ilkinç söýügen gurun gara ne? Näil boldy? Başlanyjyny aýt. Ýadymdan çykyp gitdi diýär. Mektepde örseydi. Ay mektepde görem gowguran bolýan gyzlary. Soň ýyşda gowguran bolýan. Baran ýerinde gowurup bersiň da garady. Ay gowrak gyz görse gowurup berne. Gowurlar. Biriniň gulagy odan, biriniň saçy odan näre Şahruhan şoň kyýal. Biriniň gözleri odan, beýlektiniň bolsa ýöregi odan näre. Hakyky. Men durmuşymda şeýle bir waka boldy da. Goňşym ady maksat diýip. Pişik diýilýärdi ulu oglan. Emise bir zatlar haýyş edip ber. Bizden başaranyň haýyşyny ýerine ýetirýär, şolyn hemmesini edemiz okda ýaş oglanna. Saç kiseltýärdim men o wagtlarla öýüne gelip saçyny alyp berýärdim zat salona zady gelmäge ýagdaý ýok tol adamyň.
Esen gülüştük zat ettik, bir zatlar haýyş etdi. Bor diýip etmedim. Üstünden 2 gün geçti, domdan aşağı düşýän bolýan. Ýanky maksadyň birinji etažda howlusynyň öňünde adam kän. Menem näme bolýar garay zat diýip şeýle magazynyň gapdalyna oturulýardy, zadylýardy. Magazynyň gapdalyna barýan şo ta habar gelýärdi, maksat dünýämizi terk edipdir. Şonu bir zada berk şekilde düşündüm der. Adam baka kadrını bilmeli bolluğundan çaltıra kömek etjek bolmaly. Şoňa ökünniň. Senem şoň üçin töwerekdäkilerin bakada kadrını bilip zat edip hereket edýänsiň diýip umyd edýän. Kadrını bilýän, nagmatyň kadrını bilýän, wagtyň kadrını bilýän. Söýüşesiň gelýän gyzlan söýüşip bilmeseň näme etmeli? Şeýle gowunyň gajaklap durda. Laqatyk görmeli. Diňe laqatyk görmeli. Kurçokdan görmeli. Sinak görmeli, garada. Bulojygynyň ýanyna baryp, Awa, onu muny degişmeji gaýdan bolmaly. ahrat sen bolýady diýden. Bolar ha, şeý diýip. Bolsa bagtyňdan bolmasa da näme. Gowuzat da. Awa, insan wagtyň gazaklyk etýär-de. Düzýän zatlaryň döredýän, döredýjiligiň, özüň ýazýan senariýasyny ýazadyny. Dağı näme kim ýazsyn? Bir kontent döretmek üçin näçe wagt gerek sana? 15 min. 15 minut. 15 minut diýerim. diýerim. Şunu hem zat şeýle biraz. Peterek diýjek bu. Duz gerek mi zat diýip ýaz, sana da ýazýarlarmy? Sewdegarlar. Saňa ýazýanlarlar. Duz gerek mi bolup dur, menem duzdan uly bolma diýip önüp esen çağajak. Näme jogap berjek men bilemem olar. Kän ýazanaklar maň. Yo maňa da kän ýazan oklar, ýani bir kystany aptabik tapdyr ýa daro. Bir zat näme faal üçin şu Duz gödürläp duran. işigi reklam edýän gerek. İşçiler ýazýar. Eýçi darýal lelle. Berekella begenç sport bilen eýlek kerim. İşçi 10 mantlyk zat reklam edýän o şowun doly bilýän-de başga ýüzi suraty ýokun. Ýani şoň işçi de şolar. Näetdiň ha? Aýag Bilip aldyna dursun ha. ýüregiň syzýar-da. Mundan ýok ýokdy da şol. Şuwun gelýärdi saňa ýokýarda. Şo diýmek şo işçi bolmaly. Haçan diktir boljak. Toýa çağırıp. Şuwunam taýyna. Akmurat ağamız diktir bolasy gelýär. Toýda zatda ýarjagyna da anan ýa bir kuşsany goşgam öwrenipdir. Öwrenemek. Çağır bermeli. Ştaýdan telefon nomeryny çykaralım şeýle. Edem bolýar. Janyň sag bolsun. Sag bol. Ağam silap geleniň üçin. Sen krasawçyk. Sen moto. Sen 90 mäslik ýanwaç. Könelen aýdys ýaly akuna matata. Kundan matata. Hawa. Üçin gelip dur hemişe biziň gapymyz saňa açyk. Çağırsaňar gelersin esip bolsa. Esip bolsa bu Ada Production'yň YouTube kanalynda sizden gelýän like'lar, kommentarlar biz üçin wajyp. Hemmesini okuýar, görýär, beğenýär, janyňa sag bolsun. Diňe saglykda we gowlukda görüşelim.